Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Azrail bilen häzir Amerika indi näme edip otyr häzir? Azrail Libanada hüjüm edip otyr. Onam ýadgaran ýokmy? Ondan soň häzir alan etdiň bular Türkmenistana hüjüm etse. Aýdyrlar. Ýani teoriýa taýdan aýdy. Ýa Özbekistana hüjüm etse. Ya Pakistana hüjüm edýär. Ýa Hıt näme? Hindistana hüjüm edýär. Ya Türkiýe hüjüm edýär. Onda diýmek bu haramzadalar Ýewropaň oýnatdylar. Aýdýana şol jühütleň Deccalyň ýaranlary diýene. Ýewropaň tutuş ähli ýurtlar diýen şolar ýa pozisiýany ýelýär bu dama. Ana şol 20 ýyl mundan ozal. Ara ýumranlar. Ýewropa näme başgaça ýadalar alyp barandyr diýende ýok. Ol diňe şey dip bara söz bilen raýdaşlyk bermäge beýlede dursun. Bolar goşun türüp barıp uçurlar bilen har uçurlar bilen bombalamak çäherine gatnaşdylar 2003-nji ýylda. Ara bombalanlar. Atamam aýplamalary ýalan bolup çykdy. Men öňe aýtdym. Hamala Irak'ın himik yarak döredi oturmuşun. Saddam Hüseyin'le bölgeden hukuklu himik yarakları varmışın. Olaram hem bizim sayıldaşlarımızda şu regiondaki İsrail olsun, Arap yurtları olsun onlara karşı ulanacakmışın. Hem bizim ödemize karşı ulanacak deyip bizim diğer razvedkamızdan 16-17 tane razved okulluğumuzdan tasdikleyici şunu tuğud ediyen maglumat geldi deyip çıkış ediyor. Şolun devlet sekreteri Amerika Colin Powell onun hopsuzluk geňeşinde. Şonda 2003-nji ýylda. Şo tutuş dünýäni häzir şo näme hüjüme göňletjek bolup da bidiňe diýen hereketimiz dogry na şunu etmesek bolany hüjüm etmedik diýip. Olam ýalan eken. Soň ýalanyny ýüze çykdy. Ýöne boljak iş bolandan soň. Ya bular onuň tutuşlaryň kollektiwlerin ýa-ni taýyurdaşlar bolup büýüşüp ra bombaladylar. Soň biraz wagt geçen soň Saddam Hüseyin ele salyp onu asyp öldürtdiler. Öz sudýalaryny. Asoňam daşary ýurtdan nemeler bar ýa? Baragçylar şol himiýa yaraklary, atom yaragy da uğru boýunça. Onuň ýerüte spesialistler bar ýa, ekspertler. Hiç ýeri yarak ýok. Şo diýilýän ýankyjylyň aýdýan ambarlaryna geýirýärler, hemme ýerine derňärler. Ýekece de yarak tapanoklar. Şonu ýazganlar öýdýäňim men şo bahana bilen ýurdu bular bara. Ýurdun tepeden okadylar. Milyonlarça adam öldü şo taýda. Milyonlarça adam üýtüde uzarsız galyp bir ýerden başga ýere bossun ýokmunda hem ýurdun içinde bossun boldular, ondan oňa göçüp neme bolup ele uräp. Hem ýurdu terk etdiler. 100 miňlerçe adam. Netije soňam düýp sebäbi öwrenilýärem bar. Ýalan maglumat bolup çykdy. Ötünç soramaga beýlede, ýa-ni kompensasiýa tölemek, ýa ötünç soramaga beýlede dursun. Şonu hatda bana şulan edýän işini. Daşarky döwletlerim ýargarmadylar o. Ýewropaň hiç bir döwlet şonu ýargarmady. O siz näme etdiňiz? Siz bizem Allah, bizem şo urşa tokupsyňyz, inneme bir ýöne parahada oturan ýurda maşaýdy bana tekiledik, içine mäni terrorçylardan doldurdyk. Näme şunu edilýär? Şol ýanky Amerikan generalynyň aýdanlary bar 2000-nji ýyldan başlarynda. Bide şol tanawda gelenne aragym weýran etmek hakynda şol Azrail'e garşy durýan döwletleriň biri hökmüne şonu weýran etmek hakynda bide tanaw belli diýilýär. Ana şol tanawdaky ýurtda şonu eýitmeli beýtmeli, ýalan sözlemeli, puhymeli, ýöne weýran etmeli. Onuň içili garaw ýok. Ine şun öýde näme görkezýär? Dünýä siýasaty diýilýän zadyň şo binýady we arkitektur, kanunçylyk, arkitektura, ýa kanunçylyk binýady diýip bir zat bar. Ikinji jahan uruşy ýyllaryndan soň owon döredilip, owonyň şäherine bürgiden dokumentlere gol çekdiler tutuş dünýäň döwletleri. Ýagny ýöne alag etdiň haýsada rol ýurda hüjüm etmäge hakyň ýok. Sen hopsuzluğu hopa bandırýamy diýmek sen näme etmeli? Şo meseleni Birleşen Milletler Guramadyň hopsuzlyk geňeşinde goýmaly, köpçilik ses berse, hemem öz ýurdun kongresem onu oňlasa öz ýurdun öz dokumenti bar, konstitusiýasy bar. O boýunça da prezident, Amerikan prezidenti alag etdiň haýsada rol ýurda şolmagy ýa-da hatda ýekece uçurup otmagda haky ýok.
Yekece uçor. Bak o köpçülükten hücuma beýlede dursun. Prezident bolýa bir yekece uçor uradaň Izrailler goşulşyp bombala aýtyn diýme haky ýok ya onuň näme bolýa başga bir ýurda garşy uruşylan etmek bolýa. O mesele hökman kongresten geçmeli. Kongresin köpçüliginiň agdalarynyň köpçüligini sesi bilen şol oňlanylmaly. Ona meden o abi Trump etmedi. Ona meden o ýurdun kanunyna bir bozup otýar. Halkara kanunçylyklaryny iki bozup otýar. Innem öz oýnatdylaryna da ýadgardan o. Ýadgardan o sebäbi näme? Şonu ýadgar aýtylır. Bilen gözüniň oduny alýarlar, soň jeda berilýär bulara. Bilen gözüne sanksiýa girilýär. Şonu ýadgaran ýurdun hökümet ýoly başlasa soň onuň gaýdyp ýerini tapmadýar edilýär. Bilen öz speslużlar ýa-ni gilliň gullukları şo datdan üstünde işläp ber gorku taktikasyny ulanýarlar. Bulara garşy Epstein'iň failliligini ýa-ni failler var. Şonu galdyran etdiň bular türmäde wasyp bilýär. Olaňam aýdýana bilen köpüse ağla wasy şo pokuň içinde. Bu ýurtlaryň ýol başçylarynyň öýleri şo pokuň içinde. Bilen deputatlar diýip şo tef berip zade dokument kabul edýänler öýler pokuň içinde. Şoň üçin hem şolaň pokularam şolaň öýüne garşy ulanylýar. Şey dip dolandyrylýar da bilen Günwataryň demokratik ýurtlarynyň syýasat diýilýär. Şoň üçin aýdýan bularda ho bilen öýüne demokratiýaň ýygy ýok. Bularda spektakl bar. Men şoň üçin bu şutaýlar gelip men lapym keçip boldy. Bu ýurtlaň haýsydyr bir birine azajyk näýle bolsa demokratiýaň alamaty bar bolsa, şol alamaty kim döredýär? Şonu ýurdun hökümeti içinonlyklary, emellarlar eden ok, şonu döredýän halkyň öýüdi. Ine men üňe aýdyp gelýän ine Çehiýa men Çehiýany Amerika bilen deňäp biljekdi. Çehiýada demokratiýa has köp diýip hasaplaýan Amerika göre. Adalet hem has köp diýip hasaplaýan. Näýle bolsa bu taýda halkyň sesi näýle bolsa täsir edýär. Şutaryň döwlet liderleri gaty onçak diýdim doğruluk edibilen oklar. Şonu edibilen oklar. Ondan inni Amerika ýaly Britaniýa ýaly ýurtlara gerek gelenler. O taýda ýanky kompromat ulanmak nemese şeýle bir ýola goýulypdyr. Kompromat ulanyp bara islenip döwlet liderine islenip zat etdirip bolýar. Onu etdirýän kölwe işleri. Kompromat hem şolaň elinde. On diýem ýene de şo Yehudilara var ýa gynansak da. Yehudilara var ýa şonatdan jylyň çekip oturan. Ondan gitjek ýeriň ýok. Sağa bir giden pok ýdirýärler. Bir giden pokly işlere sokýarlar seni. Yani çeňňeň ucuna daklara neme gurçucuk bağlı şey düşürürler ha çeňňege. Şeyden etdiň bilen var, öýe çeňgejikleri var, gurçuklar diýilýän ýankyýaly. Şulary amtyllarmak üçin her hili usullar var. Uğurluk cümürlük etdirýärler, çağa doğrulatdyrýarlar. Bir giden kanun bozdurýarlar. Ýöne şonu bilselerim şolara çäre gören oklar haçan görýärler bular. Şolaň diýen netmeden, şolaň oýunna gatnaşaýtyn, şolaň pokuna gatnaşyp şonu gollamasaň, şular ýaly ýerlerde de şonu gollap ses bermesen, dym diýilen ýerine dymmasaň, ondan ýanky açýarlar papgan. Seyfi açýarlar. Mediýanam gandyrýarlar, bilen media var, habar herişlerim bilen elinde. Olary da komanda berýärler. Bas ine şu arada, ine şu döwlet lideri ýa-da şu deputatlara ýa şu hökümetiň ine şu işgäri arada goktudyryň. Gutordy. Onuň sen adatlyk radioň hem şo hakda gurrun edip otýar, BBC hem şo hakda gurrun edip otýar, CNN hem şo hakda gurrun edip. Bar onuň ýöne diňe şo hakda bolýar. Gutordy sen işiňi aýtdy. Karyeran bu torya, aýlyk nimeňden wedipäňden bidýän, sen geljegiň hem ýok, sen çağalyň hem geljegi ýok. Bular şeýdi bir ýere tokup bilýär, islendik adam. Şonu bilýänlikleri üçin bular demleri sırtlarından alýandyrlar. Bir Ýewropa, Günwataryň ýurtlary şular ýa ejenetlige gerek gelenine ellerini şeýdi galdyryp oturan adamlar bolaýandyrlar. Bolmasa şolaň içinde hemmesiniň adalatlyk duýgusy öçendir edýändir ýok. Sen adalatlyk duýgun bolanda da sen duýguň öçerer ýaly edýärler. Bolmasa sen işiň görýärler. Şunu ýaly işleýär bu sistema diýilýän da, şunu ýaly işleýär. Onuň şol ýanky demokratiýaň alamatlarynyň bar ýurtlaryna da halkyň öýüdi şonu gadanýar. Döwlet liderleri direk onu döretip beren ok, halkyň öýüdi şonu gadanýar talap edip päbir ýurtlarda şu halkyň öýüdi aktiw bolsa syýasatda, şonu etdirýär.
belli bir derecede öz ýurtlarynyň çäginde da men diýjek bolýanlar. Emma ulu siyasata gedip gelende bular şol aňyrdaky güýçlüden ýa-ni kölge güýçläriniň diýen etmeli bolýar.